Günler Mar şäheriniň orta mekdeplerinde okaýan käbir çagalar Täze baýramynda mugallyma sowgat bermändigini aýdyp mekdebe gitmek islemeýändiklerini belleýärler. Olar ene-atalaryna mekdebe baranda mugallymyň özlerine käýäp ýaramaz çemeleşiljekdigini aýdýarlar. Azatlyk radiosynyň Maryda habarçylarynyň biri bu barada özüne ene-atalaryň ençemesiniň gurrun berendigini tasdiklap 13 ýanwarda bolan bir wakany gurrun berdi. Şuň ene-atalaryň biri çagasynyň hiç ýyly mekdebe gidesi gelmändigini, onu zordan oku iýerendigini aýtdy. Ol çagasyndan näme üçin mekdebe gidesin gelenok diýip soranda, çaga men mugallyma sowgat bermedim. Mugallim biziň hemmämize Täze ýylda özüne sowgat getirmegimizi aýtdy. Klassdaşlarymyzyň köpüsi oňa sowgat berdi diýip jogap beripdir. Şondan soňra çaga men sowgat eltmesem mugallim meni halanok, sapakda ýöne söwgýär, ikilik goýýar diýip aglap jogap beripdir diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlinlik şertine söhbetdeş olan habarçy aýtdy. Bellep geçdik 13 ýanwarda Türkmenistanyň mekdeplerinde gyşky dyn jalşylary tamamlanyp 2 hepde çemesi ara kesmeden sonra 2019-2020 okuw ýylynyň 3-nji çäheriniň başlandy. Ene-atalar şeýle wakalaryň mundan ozal kaýlarda we ýyllarda hem bolandygyny aýdyp, özleriniň bu barada mektep ýolbaşçylaryna hemde şäheriň baş bilim müdirligine edýän şikaýetlarynyň netije bermeýändigini ýaýarlar. Biz aýdan aýa zordan gün görýändigimiz üçin mugallimlara sowgat almaga maddi mümkinçiligimiziň ýokdugyny aýdyp, şuňa meňde şikaýetler öň hem edipdik. Şondan bäri mektep ýolbaşçylary mugallimler bilen wagtal ýygnaklary geçirip sowgat almaly däldigini tekrarlaýarlar. Ýöne bu ýygnaklar iş ýüzünde hiç ýyly kömek etmeýär. Hatda bir okuwçy bir näçe mugallyma sowgat berse, olaryň arasynda saňa gowy sowgat berip maňa bermändir diýenleri hem bar diýip habarçy ene-atalaryň biriniň sözüni getirdi. Azatlyk radiosy bu ýagdaý barada komentariýa almak üçin degişli mugallim, mektep we şäheriň baş bilim müdirligi bilen habarlaşyp bilmedi. Ýöne Azatlygyň ýurt içindäki habarçylary we yerli synçylaryň ençemesi Türkmenistanda paraxorlygyň, korrupsiýanyň çagalar bagyndan mekteplerden başlaýandygyny aýdýarlar. Olar terbiýeçilere, enekelere we mugallimlere sowgat bermeýän çagalaryň dürli basyşlara, şol sanda kemsitmelere sebäp bolýandygyny belleýärler. Gyrgyzstandaky çagalaryň hukuklaryny goraýanlaryň Ligası adly jemgyýetçilik fondunyň direktori Nazgül Turdubekowa çagalara edilýän basyşyň, kemsitmeleriň ilki bilen olaryň okuwuna, soňra-da öz hukuklaryny gorap çykyş etmek başarnyklaryna ýaramaz täsir ýetirýändigini we gelecekde de bu problemanyň çuňlaşýandygyny aýdýar. Если учителя нарушают их права, то есть оказывают психическое давление, оставляют, оказывают давление, то дети чувствуют себя бесправными, униженными,